Murgap deryasynyň ýokary böleginde, şolsanda türkmen böleginde güýçli ýagyşlar ýagýar. Bu territoriýa sil gelmek howpuny awandyrýar diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçylarynyň biri habar berýär. Ýagýan ýagyşlar derýanyň suwunyň derejesini ýokarlandyrýar. Bu bolsa sandykaça, ýol ötüne, tagtawazara sil gelmek howpuny awandyrýar. Saryýazy suw howdany dolup daşsa, onuň suw joşunlary Garawum kanalyna çenli ýetip biler diýip habarçy 23 aprelde gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä bu başga da bir näçe suw howdany bar. Ýöne olaryň göwremi kiçik bolup, bularyň suwy eýem dolup daşmagyň bäri ýanynda dur. Türkmenistanyň Mary welaýatynyň owa şäherlerine sil gelmek howpunyň awanýandygy barada Kronika Türkmenistan neşri hem 22 aprelde habar beripdi. Neşir ýurdun gün ortasynda dowam edýän çabaly ýagyşlaryň Mary welaýatynyň owa şäherlerine sil gelmek wehimni salýandygyny we adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň işärleriniň sewitdäki suw howdanlarynyň dolup daşmak ähtimallygyny duýdurýandygyny aýtdy. Türkmenistanda indi mart aýynyň ortalaryndan bäri Balkyn, Mary we Ahal welaýatlarynda şeýlede Aşgabat şäherinde çabaly ýagyşlar wagtal dowam edýär. Munyň netijesinde agdalýan welaýatlaryň ençeme owadyr etrawyna we Aşgabat şäherine sil suwlary gelip köçelere, ýaşaýyş jaýlaryna we ýerdeminlere ziýan ýetirdi. 20 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow sil gelmegi bilen baglanyşykly öňüne alyş çärelerini öz wagtynda guramak boýunça zerur işleri geçirmände üçin diýip ýurdun gorunmak ministrine duýduruş ýylan eden bolsa-da, türkmen häkimetleri we resmi medeniýet siliň ýurdun nirelerine gelendigi we näme derejede ziýan ýetirendigi barada dymyşlygyny dowam etdirýär. Beýleki tarapdan türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Orient Tema saýty Aşgabada sil suwlarynyň gelmegi we onuň netijeleri şolsanda Parahat etrapçasynda jaýyň çökendigi barada garaşsyz neşirde çykan habarlary ýaňsa alyp, ýörite makala we video ýazgy çap etdi. Mundan ozal 17 aprelde Kronika Türkmenistan neşri çabaly ýagyş suwlaryndan soňra paýtagtyň Parahat ýedi drop 4 etrapçasyndaky 9 gatly ýaşaýyş jaýynyň çökendigini aýdyp habar çap edipdi. Adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň işärleri jaýy gözden geçirdiler we onda galmagyň howpsuz däldigini duýdurdular. Emma häkimetler ýaşaýjylara başga wagtlaýyn jaý bermekden ýüze öwürdiler diýip neşriň maglumatynda bellenilýär. Azatlyk radiosynyň bu baradaky maglumatlary öz ýurt içindäki çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. 21 aprelde Orient Tema saýty paýtagtda sil suwlarynyň gelendigi we onuň netijeleri baradaky habarlary ýaňsa alyp çap eden video habarynda öz habarçysynyň Parahat ýedi drop 4 etrapçasyndaky ýaşaýyş jaýlarynyň töweregine barandygyny görkezýär. Bellemeli ýeri videoda saýtyň habarçysynyň baran sewitindäki köçeleriň durşuna boş gum uklukdygyny we onuň bu ýerde diňe 2 denan ýaşaýjy duş gelendigini we olar bilen söhbetdeş bolandygyny görsek bolýar. Habarçy denanlaryň birincisinden olaryň jaýlaryny suw basandygy barada habarlaryň bardygyny aýdyp, onuň munyň dogry bolup bolmandygyny soraýar. Ýaşaýjy denan güýçlürek ýagşyň ýagandygyny, ýöne üýtgeşik zadyň bolmandygyny we özlerine hiç hili deper etmendigini öňe sürýär. Prosto ýagyş ýagdy, güýçlürek geldi, aňyrdan hiç gitdi. Barjyňdan aňyrdan durak geçdi, üýtgeşik bolanyk. Saýtyň habarçysy ikinji denana siziň jaýyňyzyň çökendigi aýdylýar diýip mikrofonu oňa tarap uzadan desine ýaşaýjy ýok olar ýaldat bolmady, ýöne güýçlürek ýagyş ýagdy diýip hemme zadyň gül ýalydygyny, bu sebitde gurulan jaýlaryň hem gül ýalydygyny aýdyp çykýan habarlaryň boş gürrüňler bolmagynyň mümkindigini öňe sürdi. Sadyklere de çağlar, mekteplere de çağlar, hemme de gül ýaly gitdiler, geldiler. Makalanyň sonunda Orient Tema saýty Nuh peýgamberiň halat edici gämesiniň guruluşynyň ýa-da tesirlendigini ýaňsylaýjy görnüşde belläp geçýär. Mundan öň Orient Tema saýty Aşgabatda çawa görnüşinde dowamly ýagan ýagşyň yerli ýaşaýjylaryň durmuşyna ýetiren oňoýsuz täsirini agdamadan onuň insan durmuşyna ýetirýän ýakymly täsiri barada maglumat çap etdi. Egerde siz ýagşyň aslynda ýöremegiň ähli peýdalaryny henüz hem bilmeýän bolsaňyz, ynha size olaryň gysga sanawy, ýagşyň ýetyniň adamlarda rahatlandırıcı täsir galdyrýandygy suw edildi. Ýagyşly howada daşarda işçiň wagt sarp edilende has köp kaloriýa ýakylýar. Çyýglylyk derini sagdyn arasa we ter saklaýar diýip neşriň jurnalisti aýtdy.